Içeri ýagdaýy dogrulamaly, içeri ýagdaýy dogrulamaklyk näme etmeli? Kyn zat däl. Birçe ýol bar, şondan başga ýol ýok. Kur'ana görä, sünnete görä bolmaly. Sadaja gürrüň şi. Ýagny sen göze bir adam özüni tezkiye etjek daşy. Sen özüň arassalajak. Sen magan Allaň aýtýany boljak. Muňa 40 gün iýmän gidip, bilýäň, muňa palan edip, başy bir başy etmeli iş ýok. Din ýolunda sen Hudaý bilen pygambere görä boljak bolsaň, tezkiye boljak bolsaň, Hudaý bilen pygambere görä bolmaly. Sadaja gürrüň şu. Ondan şu Hudaý bilen pygambere görä boljak bolsaň, ýöne bir zat gerek. Muhtelif ýollar bar. Muhtelif ýollar bar. Sen Hudaý bilen pygamberiň ýoluny öwrenmeli şo bilen ýöne. Üç zat şerigatda äsl. Şu üç zat bolmasa ýol alyp bolmaýar. Bir, ittiba sünnet. Kur'ana hiç kim dawasy ýok ahy. Kur'ana şu namaz okymaly diýen adam bar. Şu, şu türkmenler arasynda köp musulmançylykda ne kadar muşkilat bar, ihtilafat bar. Namaz okymaly okymaly diýip hiç kim ihtilaf ýok ahy. Öýdämi? Zekat bermeli ýa bermeli diýip biziň aramyzda hiç gürrüň ýok. Ittiba sünnet. Tezkiye boljak bolsak, arassalanjak bolsak, içer ýagdaýymyz dogrulanjak bolsa, ittiba sünnet, sünnete görä bolmaly. Iştenab biz bedat. Bezahir şi din, şerigat bolup duran zatlar bar. O din ne ýöne? Şerigata ters, şordan göwräňi çekmeli. Ondan sonra näme? Bir Rabbani, hudaýlykly alym, ulamalaň hyzmatynda bolup, şolardan mana din öwrenmeli. Şo wagty sataşan ýeriň, baryp oturyşýan ýeriň hudaýlykly adam bolmasa, şo saňa bedgaty sünnet kökedýär, sünneti bedgat kökedýär dogam. Sen näce tezkiye tapjakmyşdyň sen? Sen näde tezkiye tapmaly? Onuň üçin üç zat asyl. Ittiba sünnet gerek bize, içtinabez bedgat gerek we Rabbani bir hudaýlykly adamlar bolsun. Bu şol baryp tabarahim gol bermeklik diýip bir zat bar, gol bermeklik mustahap zat. Ýöne men gol bermeli diýen gürrüň ýok. Pire hetmin gol berme jüre gürrüň ýok. Hetmin gürrüň ýok. Bir hudaýlykly adama sen baryp gol bermeklik mustahap zat. Biri etdi ejazat. Gol bermeklik asyl ýürek bermeli. Biziň öz aramyzda şu topçulyk näme bolany, topçulyk hem bar. Men palanyň muridi. Bak gol bermek bar sada, boldumy şo? Sen gol berip Hudaý bilen pygamberiň aýtýan kebine ýürek bermände soň gol bermeden näme peýda bar? Sen gol berme, ýöne ýürek ber şoňa. Şo Hudaý bilen pygamberiň aýtýan gürrüňine sen ýürek ber, şo aýdypdy Hudaý bilen pygamberiň gürrüňini aýdypdy. Sen şoň aýtýan bilen bolsaň, şonda tezkiye edýär musulman dogan. Otam şo taýdan Şu üç zat esl boldy. Ittiba sünnet etmeli biz. Içtinab bedgat etmeli, bedgatdan göwräni çekmeli we bir hakkani ahun mollalar bilen bolupdy barahym, şolaň tälimatynyň eliniň aşagynda biz öwe gitmeli bolýar. Bedgat diýenleri zynaň gürrüň däl, naudbillah, ogurlyň gürrüň däl, ýol çapmaň gürrüň däl. Bedgat diýenleri bename din, der zahire din, din bolup gelýär-de, din näş hakykatynda. Zahyry görseň marahyň sen mana enteçik şo musulman doganyň aýdan baba şu bedgat diýende men biz näme etýäs diýýär-de. O salawat berýäs biz, biz doga etýäs, biz zikr etýäs, biz Kuran okaýas. Biz näme etýäs diýýär. Baba şu, şu bedgat diýýärleriniň özi şu şey. Bedgat diýýärleriniň özi şu zahyry dine görä ýöne din pygamberiň aýdany ne? Şon din diýýärleri pygamberiň aýdanyna görä bolmaly. Kurana görä, sünnete görä bolmasaň, welew inkiden zikr et, telawat et, Her näme et, Hudaý Teala kabul etmeýär. Sen şu alakaýla ýaňy namaz okydyk-da, entejik gymyldasaň, namazyň öwrüläp okyn boldy. Men men näme etdim? Sen şu namazynda dur, iki däne alkam oky. Namazyň öwrüläp okyn boldy ýa. O men men näme etdim? Pygamberiň aýdanyna görä namaz okyn boldy. Sadaja gürrüň nämiş? Ettehiýatdan soňra oturýaň, galmalymyşsyn iki rekatdan soňra. Oturýaň, Allahumma salli okaýaň. O ahyrda jerimäň bar, sen sel-säw etmeli diýýär. O näme diýip, baba men pygamber salawat berdim. O-da sada pygamber salawat bermeli diýipdir. Galmaly diýipdir. Din diýenler şi. Bedgat diýenlerde görä şoň gapdalyndan bir dine meňzeş bolup gelýär. Salawat bilen gelýär, Kuran okamak bilen gelýär, sadaka bermek bilen gelýär. Şoňa meňzeş zatlar bilen gelýär. Oň şony näme etmeli? Şol hudaýlykly adamlar tapyp, Şol Hajy ahun şi sünnetmişi. Şi näme şi? Şerigat taýdan dogrumyşy? Her näme iş etjek bolamda şu bir sorap görmeli. Indi hemme zat soramak gerek ki arada bir yhtilafy gürrüňler bar. Şu näme form, şu dogrumy ýa dogry dälmi? Kitaba görämi, kitaba görä. Onuň şuny düşünmeli musulman doganlarym ki biz baýat tezkiye bolmaly, biz arassalanmaly. Ýol aňsatjak, Kurana görä bolmaly, sünnete görä bolmaly. Ittiba sünnet Ejtenabez bedgat we zahyr din bolup duran göwrä çekmeli. Hudaýlykda hakka Allah diýip beren adamlar bilen arkalaşyp, gollaşyp, şolaryň hyzmatynda bolup, şolaryň aýdanyna ýürek bermeklik gerek inşallah.